Dünyada Avreli festivallerin biri hataplanyan etnosport medeniyetinin halkara festivalinde dünyanın dürlü yurtlarının atısındaki oyunları, adatı sapsıklar ve her bir halkın däp desturlarını, senetkarçılığına değişli çıkışlar gurulya. Muň özi halkara geňişliginde dürlü halkların däp desturlarının, maşgala gymmatlyklarynyň we atçylyk sporty medeniyetiniň wagt edilmegine ähmiýetli ugur hataplanýar. Festivalin şäherlerine galkynyş milli atysyndaky oyunlar toporunyň çykyşlaryna mühim ornuň berilendigini bellemek ýakymly. Dünýäniň dürli ýurtlaryna geçirilýän awaryly bäsleşiklere gatnaşyp, baýrakly orunlara munasip bolan toporuň agdalary dogonluk ýurtda gurulan festivalda da öz saatlyklaryny görkezdiler. Muň özi ahalteke bedewlerimiziň we milli atçylyk sportumyzyň medeniýetiniň halkara geňişligindäki awraýynyň barha belinde galýanlygyny görkezdi. Yeri geleni aýtsak, bu halkara şäher Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň we onuň maşgalasy Emine Erdoğanyň hemde bütün dünýä etnosport konfederasiýasynyň başlygy Bilal Erdoğanyň gatnaşanlygyny bellemek gerek. Türkiýanyň başdony bu festiwaliň halklaryň arasyndaky dost dogonluk gatnaşyklaryny işleňleşdirmekde mühim orun eýelýändigini belledi. Şeýle-de halkara derejesinde geçirilýän festiwaliň çäklerinde ýaýwanlandyrylan çykyşlarda dürli halklaryň däp desturlarynyň, milli sportunyň we maşgala gymmatlyklarynyň saatlaşygy öz beýanyny tapdy. Bellenilşi ýaly ýurdumyzyň galkynyş milli atysyndaky oyunlar topory diňe bir sebitiň çägine däl eýtem dünýä geňişliginde uly meşgurluk kazandy. Munyň özi Türkmenistanyň milli atçylyk sportunyň ähli görnüşleriniň saatlaşygy ösürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň netijesidir. Etnosport festivaliniň çäklerine ýaýwanlandyrylan çykyşlarda atçylyk sporty boýunça meşgullanýan toporlary mühim ornuň degişli bolanlygy tötäni nälir? Çünki insan galakly bedewleriň atly ýigitler bilen saatlaşykly hereketleri hiç kimi beýpar goýmaýar. Türkiýede geçirilen etnosport medeniýetiniň halkara festiwalini dürli ýurtlaryň atçylyk sporty boýunça meşgullanýan toporlarynyň çykyşlary uly gyzyklanma döretdi. Munyň özi atçylyk sportunyň dünýäde meşgurluk kazanýanlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Etnosport medeniýetiniň çäklerine gurulýan çykyşlarda her bir halkyň özüne mahsus bolan däp desturlary, atçylyk sportunyň aýratynlyklary we maşgala gymmatlyklarynyň öz bolşulygy görkezilýär. Şunda dürli halklaryň atçylyk sporty boýunça meşgullanýan toporlarynyň çykyşlaryna mühim ähmiýet berilýär. Sportuň bu görnüşini bedewler bilen insanyň asyrlar aşyp gelýän gatnaşygy, sportuň bu ugurlarynyň dürli döwürleri we nesilleri baglanşdyrýanlygy barada hakykat öz beýany tapýar. Şu nukdaý nazardan dünýäde atçylyk sportunyň muşdoklarynyň sany ýygyderler artýar. Türkmenistanyň galkynyş milli atysyndaky oyunlar topory aýratyn derejä we ýokary baha munasipdir. Munyň öz gahrman arkadamynyň başlangyjy bilen esaslandyrylan toporuň öz öňüne goýan maksatlaryna ýetmek ugruna edýän tagallalarynyň we ihlaslarynyň aýdyň netijesidir. Toporuň agdalary milli atçylyk sport ulgamyny gahrman arkadamynyň başyny başlan beýik maksatlarynyň arkadaly gahrman serdarymynyň parasaty ýol başlygyny üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde halkara geňişliginde işleň çykyş edip milli atçylyk sportunyň awraýynyň belinde galmagyna munasip goşun goşýarlar. Türkiýede geçirilen bäsleşikde bu toporuň agdalarynyň çykyşlary uly şowhun we aýratyn hormat bilen kabul edildi. Soňky ýyllarda dünýäde paragatçylygyň elçisi hökmünde ikrar edilen sportuň dürli görnüşleriniň ösürilmegine mühim ähmiýet berilýär. Şunda atçylyk sportunyň hemme taraplaryň saatlaşykly ösmegi, milli atçylyk sportunyň dünýä derejesine çykarylma ugruna ähli zerur mümkinçilikler üpsün edilýär. Bu bolsa ýurdumyzda atçylyk sportunyň ösüşiniň ägirt uly mümkinçilikleri eýdigini görkezýär. Bu ugurda gazanylan üstünliklerde galkynyş milli atysyndaky oyunlar toporuny mühim ornuň degişlidigini bellemek gerek. İstanbul şäherinde geçirilen etnosport medeniýetiniň halkara bäsleşiginde galkynyş milli atysyndaky oyunlar toporunyň çykyşlarynyň festiwala gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretmegi ýöne ýerden nälir? Bu toporuň dünýä geňişliginde gazanýan ýeňişleriniň halkara derejesindäki şöhratynyň binýadyny ahalteka atlaryna aýratyn gadyr goýýan gahrman arkadagymynyň tagallatynyň bardygyny bellemek gerek. İstanbul şäherinde geçirilen etnosport medeniýetiniň nowatda halkara festivali bu ugura degişli sportuň medeniýetiniň ösürilmegi bilen bir hatarda dünýä ýurtlarynyň halklarynyň arasyndaky gatnaşyklaryň berkidilmegine mühim orun eýelýär.